Ýene bir sorag sada. Şu porum namazlar näce bejerilipdir musulman dogan? Şunlary bileýli. Şu namazlary ýykaman şu ýok ýok ardy barlar. Şular näce bejerilipdir? Munda Moleli Kaýr rahmetullahi aleyhiň Tezkiretul Mowzuatynda Mowzuat Kubrada şu mukaddimesinde getirýär. Sefi seçişinde onda bir rivayet rivayet edipdir. Acip bir gürrüň. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh bilen Yahya ibn Ma'in iki muasir adam Mescid-i Rusafa diýen bir ýerde bile namaz okaýarlar. Onam namazyň yz ýanynda bir turup diýe gürrüň bermän durdy diýe. Gürrüň bere bere ohm kefi sürdi diýe Haddesene Ahmed ibn Hanbel we Ýahýa ibn Ma'in. Onda bize hadys aýtdy. Kim aýtdy? Ahmed ibn Hanbel aýtdy, Ýahýa ibn Ma'in aýtdy, o falanydan, o falanydan, ol Enesden, ol Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemden şeý diýip aýtýar, Kemen kale la ilahe illallah. Her kim la ilahe illallah diýip aýtsa, halakallahu teala min kulli kelimetin minha tayran. Allah Teala her kelimeniň ýerine bir däne guş bejerjek, bir däne guş halk etjek. Min karu min dab onuň çünti gyzyldan boljak. We ricu min merjan onuň ganat zatlary merjandan boljak. Şeýle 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 ýok ýok fazyletler beýan etdi. Tarap gürrüň berýän gürrüň berip oty. Kimden? Ahmed bin Hanbel şeý diýip aýtdy diýä. Ýahýa ibn Ma'in şeý diýip aýtdy diýýär. Oňam o-da bana äjip bir dastan beýan edip, äjip bir hadys beýan edip otyr diýýär. Bular-da orta ady gözläp, Ýahýa ibn Ma'in, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi alayhi diýýär. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi alayhi muny göz diýýär. Oňam diýdi ahyr diýýär, bular düşün, oňam jyda bilmediler diýýär, bir-birine aýtdylar diýýär. Ente haddattehu bihada? Ahmet bin Hanbel rahmetullahi alayhi ondan soraýar. Ýahýa ibn Ma'in Ahmet bin Hanbelden soraýar. Sen aýtdyň şu hadysy diýdi. Onda wallahi ma semi'tu bihada illa sa'a. Allah bilen kasam men şu aýtym şu hadysy eşitdim diýdi. Şu bilmez zaten eşitdiren adam. Hop, felemma faraga min kasasi. O hem bu diýe gürrüňinden de töketdi diýen gürrüň bolýan. O o ýan muňa bu zat bir zat berilipdir. Muny alypdyr ýaňky. Başyny gözleşip otyr diýe başga adam bir zat berermika bermermika diýip diýe. Om Ýahýa ibn Meýn rahmetullahi aleyh on diýdi, taal diýdi. Gel diýdi. O bu da bir zat berajak o diýip ýan gürrüň beren adam geldi diýe. O muňa aýtdy diýe Ýahýa ibn Meýn rahmetullahi aleyh. Men haddeseke bi hadal hadis. Ýan haýda hadisiň bar-a? Şu la ilahe illallah şu forum, şu forum, şu forum bolýar diýip aýtdyň. Şu hadisi kim aýtdy? Onda Ahmed bin Hanbel bilen Ýahýa ibn Ma'in diýdi. Ýahýa ibn Ma'in rahmetullahi aleyh o diýdi. Ene Ýahýa ibn Ma'in diýdi. Ýahýa ibn Ma'in men diýdi. Ve hada Ahmed ibn Hanbel, Ahmed ibn Hanbel şu diýdi. Ve ma semi'na bi hada qat fi hadis Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şu wagta çenli pygamberiň hadysynda şu eşden zadymyz da fe in kana ve la budde min el kefe ala gayrina. Ýalan alajak da odan başga birine baglasana. Biz özümiz eşidip otyrys. Biziň heniz eşden gelmez şu diýdi. O näme diýdi? Ente Ýahýa ibn Ma'in? Sen Ýahýa ibn Ma'inmi? Hawa diýdi. Men hawa men diýdi. Onda diýdi, men mundan awwal eşidýärdim Ýahýa ibn Ma'iniň akmaklygyny. Indi gözüm bilen görädim o diýdi. Ýüzi gözi paçak ha, paçak. Allamana gerek galsa. Onda diýdi, Keýfe alimte enni ahmak? Näce bildiň meniň akmaklygymy diýdi. Alym adam da. Ýalandan gahary gelenok. Men akmaklygymy näce bildiň diýdi. Onda diýdi, Kennehu leýse fid dünýä Ýahýa ibn Ma'in we Ahmed ibn Hanbel gaýrukuma. Meger dünýede Ahmed bin Hanbel bilen Ýahýa ibn Ma'in ikiňmi diýdi. Men 17 däne 17 däne Ahmet bin Hanbel tanýan, 17 däne Ýahýa ibn Ma'in tanýan. Men şolardan diýdi hadys beýan etýän diýdi. Sizden aýdama kim ony diýdi. O da ki Allahdan gorkmaýar. Ol pygambere ýalan baglamak, ymamlara ýalan baglamak. Şu forum bejeripdir hadisler, ne kadar hadisler. Omşy becerilen hadisleri ne forum saýlamaly, haýsyny amal etmeli, amal etmeli? Şuň tenha behterin ýoly näme? Henefi mezhebi fykhyna biz müracaat etmeli bolýar. Aýabagam bamy? Göze sürme ýokmy ony el çekme bolýar. Bu taýda ýene de Imam Ahmet rahmetullahi aleyh diýe Besra bardy diýe. Şondan bir mesjide barýar, görse biri gürrüň berip otyr. Gürrüň berip otyr, otam şondan ýaňky diýe gürrüň berip otyr, ýaňky Imam Ahmet rahmetullahi aleyh senedin muttasal edip, Imam Ahmet şeý diýe diýip aýtdy. Imam Ahmet şeýle mesjiden girip gelýär, girip gelýär. Şoň kebini gulak gelýär. Imam Ahmet ýene şul aýdypdyr, Imam Ahmet aýdypdyr şoňa. Girip gelýär, oňam jelesäň orta aryna ýetdi diýe. Şondan niýet alakanyň ýok, goltuk gyllaryny ýolmandyr diýe şeýle. Şeý, şeýle. Sünnetde bar zatçy. Goltuk gabat gyllaňy, aslynda şuny ýolmaklyk sünnet, syrmaklygy ejaza. Şondan niýe ýaňky gürrüň beripden ýa şeýh ala testahi nädip duň diýdi diýe. Imam Ahmet tanýan aga. Nädip duň diýdi. Ala testahi utanmaýaň, haýa etmeýäň diýdi. Nahnu fi ilmin we ente tef'alu misle hada. Biz ylymdan, dinden, diýanetden gürrüň edip gelip şu uly iliň arasynda gelip goltuk gylyň gylmak, ýolmak näme? Şuň jaýym şu diýdi. Onda Amaş rahmetullahi aýtdy, Ellezî ene fîhi haýrun minellezî ente fîh. Meň etýänim senden etýäniňden gowrak diýdi. O näce diýdi? O näme diýdi? Men pygamberiň sünnetini edip durun, men diýdi. Ýöne sen pygamber ýerine baglap durun. Amaş men sen näce men aýtýansyn diýdi. Osa musulman dogan wede, şu formarahyň geçen zamanlarda pygambere ýalan baglan adamlar bolupdyr. We şoň mebnasyna görä ine Mowzuatyl Kubra Ilmol Ilkaý rahmetullahi aleý şuny ýalak bolar bolmaz kepleri fukahalar juda edipdirler. Onda biz näme diýeli, haýsy kitaba ynam etmeli, näce etmeli, nädeke musulman dogan? Barha barha aýtdym. Hanefi mezhebiň muteber fykhyna görä haýsy bir meselede biz öňe gitsek, inşallah biz arkaýyn gideris. Meni özi şu hukumdan barha-da aýtdym-a. Mantygada mutaassifen yhtilaf düşügli. Kimiňki hak, kimiňki nahak. Ne maňa etimat et, ne başga birine etimat et. Ta etimadyň set-derset bolýança tahkyk ediň-de. Onda meşhur mesele şi. Sada bolmaýly-da. Bir bir zat diýende, hä, şeýlemi ýa diýip durma. Bagyşla diýip, tagsyr-da şuny ýazyp ber maňa. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh-de şi Gara çarşenbäň hakynda, Safar aýyň ahyrynda palança palança namaz okymalyň hakynda musulman dogan ýaly hem El Asar al Merfu'a fil Ahbar al Mewdu'a Mejmu Risal Allama Leknewi rahmetullahi jildi penjinde Sefi Newet çarynda şunusyny gürrüň etýär. We şunuň sabyt däldigini aýdyp ahyrda Sefi sözi çarynda aýtýar we li umri wujudu men ýeştegile biha ma'a şurut alleti şurut alleti zekernaha fi zamanin hada nadirun bir şey şerait aýtýar. Her kim halan jür namazy halan jür okyar. Emma şuň sünnet diýmekliginde, sünnet tertipden sabyt diýmekliginde gürrüň bar diýýär. Wa hukmu edaiha bidun hadi şurut mimma eslefna zikruhu zahirun. Eger bir şoför namaz okaýar, ferzen men namaz okaýan, iki rekat namaz okaýan, aga men halaýan şu namaz okaýan, o mesele kul huwallah goşaýyn. Munda bir müşkil ýok musulman dogan. Emma şu şer şoförüm namaz okaýyn bolup, şuny pygamber sallallahu nisbet beripdir, şu sünnetde bar diýmeklik, şu musulman dogan bir hatar zat diýip aýtýar. Wa li ilmi men iltizame Her kimiki diýýär, meniň düşünişime görä, meniň ylmyma görä diýýär. Meniň her kimiki gelse diýýär, özüni gaýym tutsa, näme? Bi enwal ibadeti tabiha, tabite, bi turuqi al waride. Şu bir sabyt namazlar bar-da, namaz-y işrak bar, çaş namazy bar, guşluk namazy diýýär. Namaz-y awwabin bar, täjjüd namazy bar, ikindiden üçe dört rekat nefil bar, ýasydan üçe dört rekat nefil bar. We şuňa meňzeş nagadar ha başy nefiller iki wagan sabyt diýýär. Her kim gelip şu zatlara bir kewagan şeriatdan sabyt zatlary diýýär. Paýbent bolsa, kefa zalika lehu fid dunýa wal ahire. Dünýä ahyretinde kafi-da. Min gaýri hajetin ila iltizami hadi salawatil muhtari'a. Şu bejerilen namazyň hiç haýsyna ehtiýaç ýok musulman dogan, eger biz wagan barahym şeriata görä ýaşajak bolsak.